Türkmenistanda zenanlaryň sürüjülük şahatnamalaryny almakda çeken kynçylyklary dowam eder. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we ulug sürmäge hukuk beren dokumentlerinden mahrum edilen zenanlaryň aýtmagyna görä, şu gün polisiýa işgärleri sürüjülük şahatnamalaryny bermekden ýüz öwürüp ýokurdan berilen görkezmäge salgylanýarlar. Meniň sürüjülük şahatnamamyň möhleti ýanwarda doldy. Men onuň möhletini uzaltmak üçin zerur ähli dokumentlerini ýygnap, Aşgabatyň 11-nji mikroraýonunda ýerleşýän awtoduralgasyna bardym. Dokumentleri kabul edýän aýna ýüzlendim. Ol ýerde maňa sürüjülük şahatnamasyny uzaltmak üçin aýallardan dokumentleri kabul etmeýändiklerini, sürüjülük şahatnamamy uzaltmajagyny aýtdylar. Men ýol başçynyň ýanyna bardym. Ol hem maňa şol bir zady gaýtylady, aýallara bermeýäris diýdi. Men ondan bu täze düzgünler barada karary ýa-da fermany görkezmegi soradym. Emma ol munyň diňe dilden edilenligini aýtdy diýip 16-njy ýylda Azatlyk radiosyna ýüz tutan Aşgabatyň ýaşaýjysy gürrüň berdi. Türkmenistanda sürüjülük şahatnamalary 10 ýyllyk möhlet bilen berilýär. Söhbetleşmediň sözlerine görä, onuň prokuratura eden ýüzlenmesi käbir oňy netijeleri beripdir. Soňra men Aşgabatyň prokuraturasyna we Içeri işler ministrligine ýüzlendim. İçeri işler ministrligi jogap bermedi, emma prokuraturasynyň kömegi bilen meniň öz sürüjülük dokumentimiň möhletini uzaldyp bilýänligim hakynda ýol gözekçilik inspeksiýasynyň başlygyndan hem ýol gözekçilik müdirliginden resmi jogap geldi diýip söhbetleşmez gürrüň berdi. Emma onuň sözlerine görä, edaranyň ýol başçylarynyň goly goýulan resmi dokumentlere garamazdan polisiýa işgärleri dinanyň sürüjülük şahatnamasyny täzelemek üçin dokumentleri kabul etmekden ýene-de ýüz öwüripdir. Azatlyk radiosu Aşgabatyň ýol gözekçilik edarasynyň resmiýetlerinden maglumat almagy inançdym. Emma biziň eden ençeme inançyklarymyz başa barmady. Aşgabatyň köçelerinde zenanlaryň sürüjülük şahatnamalarynyň köpçülikliginiň ellerinden alınmagy fevral aýyndan bäri güýçlenipdi. Polisiýa işgärleri zenanlaryň sürüp barýan awtologlaryny taklap, aýallaryň dokumentlerini sebäbini düşündirmezden köpçülikligiň ellerinden aldylar. Şeýle ýagdaýlaryň biriniň video ýazgysy Azatlyk radiosyna el ýeterli bolupdy.